الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى أخذ الرأية سيف من سيوف الله حتى فتح الله عليهم رواه البخاري وصدق رسوله النبي الكريم الأمين درودي بعداد هادي دين غا رسولي رحمة للعالمين غا Hudanyň dosty Muhtarul Kureýşi Mudam ummat üçin talhyrdy aýşy. Dili mabud anyň atyn Muhammad. Makamatyga hergiz ýetmedi had. Hudanyň rahmeti bolsun damadam, Anyň awladyga, ashabyga ham. Tamamy hazirin mejlisden haýyş etýän bir mertebe yhlas bilen Durud Şeribi okysaňyz. Allahumma salli ala seyyidina Muhammedin we ala ali seyyidina Muhammedin we barik we sellim. Aziz gadyrly hormatly muhlis mutadayyin musalman byradarlar! Bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Islam we Sireti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 188-lenji dersi beýan bolmaly. We bul dersimiziň mowzu we ünwany Gazweýe Mutanyň ihtitamy wakyalary barasynda. Öňki mejlislerde eşitdiňiz ki, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Rumyň serhadatlaryna, Şamyň Muta diýen mantykasyna 3000 nefer beserkerdegi Zeýd ibn Harise razyýallahu taala anhu iberdiler. Makamy Mutada bul 3000 nefer sahabaýy kiramlaryň mukabylasy Bir lek nefer Şerahbil bin Amr Gassany Nasaralarga tabi bolan Araplaryň leşgerlerisi we bir lek nefer Beserkerdegiýe Heraklius. Rumyň patyşasy bularyň leşgerlerisi ikilek nefere sahaba-i kiramlaryň tädady kalile 3000 nefere muwajih boldy. Merdanewar mukabele etdiler. Şujaatmandana we gaýratmandana Islam we Kurandan difa etdiler. Hazreti Zeyd ibn Harisa radıyallahu taala anhu köp kafirleri katledip cehenneme resid edip Özleri jamy şahadaty merdanewar noş etdiler, Subhanallah diýiň bi-awazy belent. Hazreti Zeýd ibn Harysa razyýallahu taala anhudan soň Hazreti Jafar ibn Abi Talib razyýallahu taala anhu baýraky islamy eline alyp, bular merdanewar mukabele etdiler. We bularyň iki elleri katy boldy. Bil-ahyra bularyň gerdenleri we kemerleri katy boldy. Bular jamy şehadaty noş edip ýykyldylar we baýrak islam syneý mübarekleriniň üstünde durdy. Subhanallah diýiň bawazy belent. Hazreti Abdullah ibn Rawaha radyýallahu taala anhu gelip baýragy göterdiler. Subhanallah diýiň bawazy belent. Hazreti Abdullah ibn Umar radyýallahu taala anhu rowaýat edýärler. Gazwe-i Mutada Jafar ibn Abi Talybyň jesedi mübareklerini alyp gaýtmana bardyk diýr. We bularyň mübarek bedenlerini gördük, 70 näçe ýerinden naýza-u gylyjyň zahmy bardy we 90 näçe ýerinden Naýza-u, gylyj-u, okuň zahmy barsa diýer, Allahu Akbar diýiň bawazy belent. Amma şul zahymlaryň hemmesi bul şuja islam, bul gaýratmand şir-i islamyň hemmesi al tarapyndan te arka tarapyndan birem zahym görmedik diýer, Subhanallah diýiň bawazy belent. Şunça az zahym endamlaryna gelse hem synalaryny sufar edip, küfrüň mukabylasynda bular şujaatmandana mukawmat edipdir, amma bularyň özi arkalaryna döndürip gaçmapdyr eken. Bir zahymam arkalaryndan görmedik, tamamy zahymlar al tarabynda diýip subhanallah diýiň bawazy bilen. Bolsa aziz kowumlar sahaba-i kiramlaryň gaýrat-u şahamaty, sahaba-i kiramlaryň şirdilligi, sahaba-i kiramlaryň merdanewar gahrymanlygy ki, 90 zahym bedenlerinden gelse hem barha bular ala sürýärdiler, amma yza akyp neşinlik eden ýokdy, subhanallah diýiň bawazy bilen. Bil-ahyra Hazreti Abdullah ibn Rawaha radıyallahu taala anhu bular hem merdanewar mukabele etdiler we kançaha kafirler cehenneme resid edip bularyň özleri hem jami şehadeti noş etdi. Takabbalallahu minhumuş şehada. Allah subhanahu we taala her birekleriniň şehadatyny öz dergahynda kabul we manzur aýlandyrsyn. We barakahumullahu fiha. Allah subhanahu we taala bereket bersin olaryň şehadatlaryna. Amin diýiň bawazy belent. Soň Baýraky Yslam Hazreti Abdullah ibn Rawahanyň synaý mübärekleriniň üstünde tiki. Hazreti Sabyt ibn Akdam ýa Sabyt ibn Akram razyýallahu taala anhu gelip baýragy göterdiler we elan etdiler ki, Ýa maşeral muslimin, eý musulmanlaryň şirleri, eý musulmanlaryň jemaatlary, Sizler öz emiriňizi intikap ediňler. Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň sizlerge taýyn eden üç emiri jamy şahadaty noş etdi we dördünji mertebede ygtyýary öz elleriňize goýupdy, sizler emirleriňizi taýyn ediň. Ta emirleriňizi taýyn edinçäňiz, baýragy men ýerde goýmaýaryn diýdi. Subhanallah diýiň bawazy belent. Belent awaz aýdyň Subhanallah. Wagty ki Hazreti Sabit ibn Akdam radıyallahu taala anhu baýragy göterip musulmanlara elan etdi. Islamyň leşgerleri hemmesi beýik awaz aýtdylar ki siz bizleriň emirimiz. We siz baýraky Islamy eliňize aldyňyz, indi bizlerge siz emir, siziň özüňiz pişgadamlyk ediň, bizler yzyňyzda diýdi. Amma Hazreti Sabit ibn Ahram radıyallahu taala anhu aýtdylar ki, Bu iş meniň elimden gelmeýär. Men muny başaryp bilmeýärin. Men baýragyň aşagynda bir sypahy bolup jihad etjek, jamy şehadaty noş etjek. Amma sizler emirleriňizi menden görä kawyrak, menden görä daýawrak, menden görä dilir şujarak neferi intihap ediň diýdi. Soň sahabaýy kiramlar Bular pikirlenip dursalar, Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu ta'ala anhu baýragyň gapdalyndasy. Sabit ibn Akram radıyallahu ta'ala anhu aýtdylar ki, eger hemmäňiz muwafyk bolsaňyz, Halid ibn Welidge biz baýragy teslim etjek diýdi. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Munuň tejribesi kan, munuň gaýrat u şahamaty kan, munuň kuwwat u takaty kan, munuň jowanlygy kawy. Şol jähetden baýragy eger sizler halasaňyz teslim etjek diýdi. Hemme sahaba-i kiramlar beýik awaz aýtdylar ki, Halid ibn Welid bizleriň emirimiz diýdi. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Medine-i Münewwerede Allah subhanahu we taalanyň görkezmeklik bilen tamam hijabat u perdeleri ortadan götermeklik bilen Mesjid-i Nebewiniň minberinde oturyp aýtýar ki, Hatta ahaza ra'ýata seýfun min suýufillah. Abdullah ibn Rawaha şehit bolandan soň, musulmanlaryň üç emiri şehit bolandan soň baýragy Allah'ın gylyçlaryndan bir gylyç aldy diýip subhanallah diýip bawazy bilen. Allah'tanyň gylyçlaryndan bir gylyjy boldy baýragy eline aldy. Hatta fatahallahu aleyhim hatta Allah subhanahu wa taala şol öz gylyjy bilen leşgeri İslamga fethu nusretu kamyýaplyk nesip etdi diýär. Allahu ekber diýip awazy bilen. Hazreti Halid ibn Walid radıyallahu taala anhu Giçki peşin bolandan soň, ta şol wagta çenli üç emiriň özi mukabele etdiler. Jamy şahadat noş etdiler. Baýragy ellerine aldy. Amma Hazreti Abdullah ibn Rawaha şehit bolup, baýrak aşak gaçandan soň, bazy sahaba-i kiramlar akyp-nişinlik etmäne başladylar ki, üç emirimiz şehit boldy, indi halymyz näme bolarka? Amma Halid ibn Welid radıyallahu ta'ala anhu baýragy eline alandan soň jarçylara elan etdirdi ki, hiç gorkmaň, hiç akytny şinlik etmäň. Ta wagty ki bedenimizde bir katry hun bar. Ta wagty ki 3000 neferden bir nefer Resulullah'ın şagirtlerinin zinda akytny şinlik etmäne ijaza ýok diýdi. Subhanallah diýip bawady. Bilen dagyň Subhanallah. Bolsa sahaba-i kiramlaryň gaýrat we şahamaty ikide kufryň, nasara we isawiniň murtatlary mukabelesyna islamyň 3000 nefer azajyk jemagaty mukabele etýär. Ta giçki namaz gele çenlin, amma gaçmaklyga hiç bularyň özi ýüregine getiren ýok Subhanallah diýip. Bawazy bilen. Bil-ahyra Halid ibn Welid razyýallahu anhu baýragy eline alandan soň, bularyň özi näçe ýerden jarçylara elan etdirdi ki, taza nefes bilen we taza gaýrat-u şahamat bilen hüjüm ediň ki, bizlerge iki kamýaplygyň biregi nesip bolmaly, ýa fathu, zafaru kamýaplyk, ýa jamy şehadet Allanyň didary jennetul firdews diýdi, subhanallah diýip awazy bilen. Musulmanda hiç bile nakamlyk ýok. Musulman katyl bolsa hem kamyýap, şehit bolsa hem kamyýap, gazy zinde bolsa hem kamyýap. Subhanallah diýip awazy bilen. Bil ahyra Halid ibn Walid radıyallahu ta'ala anhu. Gylyçlary eline alandan soň şu rakam bir mukabele etdiler ki, kapyrlaryň ikilek leşgeriniň içine özlerini tenu-tenha içerine urýardylar. Her ýere kim alsa kapyrlar gaçyp ýol berýärdi. Bir kesdekel ýol açylyp, bularyň mukabylynda durup urşara nefer tapylan ýokdy. Allahu Ekber diýiň bawazy bilen. Buhary şerifiň rowaýaty. Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu ta'ala onuň özleri aýtýarlar. Gazwe-i Mu'tada Allah subhanahu wa ta'ala maňa şu rakam kuwwat berdi. Küfrüň mukabalasyna iki leşgeri Rumi we Arabiniň mukabalasyna Men mukabele etdim, elimde tokguz gylyç döwüldi. Dessesi elimde galýardy, atyp urýardym. Ýene maňa pugta gylyç getirip berýärdiler. Ýene kafyrlaryň parasy serine urýardym. Gylyç döwülinçä uruşýardym. Ýene gylyjyň dessesi elimde galýardy, atyp urýardym. Bil-ahyr tokguz gylyç meniň elimde döwüldi. Onlenji gylyç bir gylyç ýemeni tik meniň elimde. Ol gylyjyň ol istikamat etdi. Ol gylyç döwülmän, men kafyryň üstüne Allanyň fathu nusratu kamýaplygyny nesip etsin diýip subhanallah diýiň owazy bilen. Belent awazyň subhanallah. Allah Taala şu sözlerge hem sahabalaryň gaýraty şekilli gaýrat nesip etsin. Amin diýiň owazy bilen. Sahabalaryň Merdanewar şujalyk şekilli şujaat nesip etsin. Öz dinimizden, imanymyzdan, islamymyzdan, Kuranymyzdan, mezhebimizden, mesjid we medresämizden, ulama we kulabamyzdan, huffaz-y kiramlarymyzdan, ýetim we ýesirlerimizden difa etmeklige Allah Taala hemmelerimize kuwwat bersin. Amin diýiň bawazy bilen. Bilahira Şam boldy. Amma 3000 nefer sahabe-i kiram beserkerdegiýe we sypahsalary Halid ibn Welid hiç ýadamaklygy, gaçmaklygy, akyp-nişinligi ýadyna getiren ýokdular. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Şam bolandan soň kafirleriň özleri tüýdük çaldy. Kafirleriň özleri jar gyýgardy ki, Indi akyp-nişinlik ediň, uruşy bes ediň, yza gaýdyň, giç boldy, ertir mukabele ederis. Ýadadyk diýip, ikilek nefer kafirler özleri gaçyp, uruşy bes edip, akyp-nişinlik edip, öz merkezlerine tarap gaýtdylar. Soň sahabaýy kiramlar gylyçlarynyň ganlaryny syryp, merdanewar meýdanda, görýärsiňiz iki göreşiň meýdanynda ýykan pälwan darraýyp durýar. Wa, daýaw pälwan darraýyp durýar. Zaýyf pälwan gaçaklap, gussaklap, bir ahyra men bir suw içeýin, bir elimi ýuwaýyn diýip yza tarap gitmäge şuruw etýär. Sahabaýy kiramlar merdanewar meýdanda durdular. Zaýyf küfrüň pälwanlary, gaçak pälwanlar Bahana edip, ýadawlygy we gijäni garaňkylygy bular yzyna gaýtdylar. Allahu Ekber diýiň bawazy bilen. Soň olar yzyna gaýdandan soň, görýärsiňiz iki ýykyljak palawan yzyna gaýdyp men bir demrat etjek diýip, öýe baryp oturýar. Soň Daýaw, şahamatly pahlawanyň özi birsellem dik durýar we ondan soň ta ol gelinçä buran jaýyna baryp oturýar. Bul gaýrat-u şahamatyň alamaty bolýar. Sahaba-i-kiramlarda pahlawanlyk, şahamat, gaýrat, jürat, himmet, şujaat, yhlas, merdanawarlyk bardy ki, meýdanda birazrak wagt aýlanyşyp durup, soň gylyçlarynyň ganlaryny syryşyp gaýtdylar. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Mukabele etjek adam tapylmandan soň, sahabe-i kiramlar öz urdugahlaryna geldi. Öz haýmalaryna geldiler. Halid ibn Welid radıyallahu taala anhu sahabe-i kiramlara aýtdy ki, hey gorkmaň. Fathu nusratu kamýaplyk Allah'yň fazlu ihsany bilen bizleriň elimizde. Sizler gije bigam rahat alyň, ýadawlyklaryňyzy çykaryň we ertesi ýaňdan täze nefes bilen, täze şehamat bilen mukabele ederis. Taýynki Allah subhanahu we taala bizlerge fath we nusrat ýa jamy şahadat nesip eder ýa diýdi. Subhanallah diýiň bawal. Sahaba-i kiramlary namazlaryny okyndan soň turup uhlatdylar. Hemmesine tesella berdi. We özleri birnäçe daýaw bodyguardlary bilen sahabalaryň daşyndan aýlanyp paýradarlyk etýärdi, subhanallah diýip owazy bilen. Çünki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem talim bererdi. Seyyidul kavmi hadimuhum. Kowmuň moý-sefidi kowma hyzmatgär bolmaly. Kowmuň baýy kowma hyzmatgär bolmaly. Kowmuň alymy kowma hyzmatgär bolmaly. Kowmuň serdary kowma hyzmatgär bolmaly. Garyby işletjek bolup, marakada meýdany karzarda özi arkaýyn ýerde oturmaly däl, hyzmatgär bolmaly diýip subhanallah diýiň bawazy bilen. Halid ibn Welid 3000 neferiň serdary, özi ertirden agşamaça ýadan, lekin neferlerini ukladyp, özi paýradarlyk etdi, subhanallah diýiň bawazy bilen. Bil-ahyra ertir daň atar wagt boldy. Ertir namazy okydylar. Namazy okydan soň 3000 nefer jemledi. We gije bu fermany sadyr edipdi ki, bizler ertir bir tahniki kafirleriň üstüne uraly. Al-harbu sijalun diýen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Uruşyň özi bir çal bolmaly diýen. Uruşda çal bermeklige ijaza bar. Amma muamelede, muaşerede, söwdada, nikada, karubarda çal bermeklige ijaza ýok musulmanlara. Musulmanlara küfrüň mukabelasynda uruşda çal bermeklige ijaza bar, subhanallah diýiň bawazy beren. Ha, onda ijaza bar çal bermeklige, lekin bugün Allah nejat bersin bizleriň içimizde çal çalbazlyk muamelede galan. Çal çalbazlyk nikalarda, toýlarda, mejlis mübarekelerde galan ki ol oňa çal berdi, o muňa çal berdi. Çal çalbazlyk fakat küfrün mukabelasynda. Meýdany karyzlarda her çalyň bolsa, her tahnikiň bolsa küfrün mukabelasynda urmaly. Amma musulman byraderiňe tahnik urmaly däl. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Musulman byraderine çalu, çalsu, firip bermeli däl. Bir ahyra. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdan ki, Al harbu hid'atun. Harbyň özi, uruşyň özi meýdanda kafyra öz oýnuňy görkezmeklik diýen subhanallah diýip awazy. Näme hüneriň bolsa, näme şansyň bolsa, näme tahnikiň bolsa, näme şanyň bolsa kafyra görkezginiň meýdany karzada diýen subhanallah diýip awazy. Musulman doganyna çan sorma. Musulman doganyna pişpa ýurma. Musulman doganyň aýagyny gazma. Musulman doganyň aldama. Her şansu hiläň bolsa kufrüň mukabalasyna istimal etgeniň meýdany karyzada ki baisi ajru sawap bolýar subhanallah diýiň bawazy bilen. Halid ibn Welid radiyallahu anh aýtdylar ki al harbu hid'atun al harbu tijarun ga mutabyk bular Neferlerine ferman berdi ki düýnegen ertirden akşama çenli Meýmenetul Jeýş leşgeriň sag tarapyndaky uruşan komandanlar, sag tarapyndaky uruşan pahlawanlar, şujalar, esger islamylar leşgeriň çep tarapyna barsyn diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. We çep tarapyndakylar tamamy gruplar bilen sag tarapyna barsyn diýdi. Leşgeriň mukaddimetul jeýşdäki aldaky uruşanlar yzda bularynyň özi a yzda dursunlar we yzda kömeki duranlar aly ötsünler diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Küfrüň özi pikir eder ki, o tarapdakylar urşanlar pikir eder ki, düýn bu neferler zat alymyzdakylar. Musulmanlara täze kömek gelipdir. Musulmanlara täze nefer gelipdir. Musulmanlara täze leşger gelipdir diýip, olaryň ýüregine Huda bir howp taşlar. Şol jähetden öwrün jaýyňyz diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Ikilenji eden bularyň taknikleri şulsa mutawajjih boluň. Takryban 500 neferi Eý, gijäniň ýarymynda dagyň arkasyna eltip goýdy. Wagtyky uruş şuru boljak billasynda belent awaz bilen naraý tekbir, Allahu ekber gygyrsyn. La ilaha illallah diýip gygyryp aňyr dagyň arkasyna bäş tarap iniň diýdi. Kafirleriň göwnüne gelsin ki bulara täze kömek geldi diýip subhanallah diýip awazy bilen. Belent awazy subhanallah. Üçlenji mertebe ýene bir tahniki Halid ibn Welid puhta bilýärdi. Aýtdy ki, Meýmenetul Jeýşde leşgeriň sag tarapynda we çep tarapyndaky neferler sizler huş ediňler. 20-30 neferiňizi keminde goýuň we akyp düşinlik ediňler, yza gaçyňlar. Kafirler takyp edip kowalandan soň siz yzyndan gaýta edip alyp uruňlar diýdi. Allahu Ekber diýip bawaldy bana. Şöyle bir oýun kafirlere görkeziň diýdi. Gaýta etmekligi emr etdi. We kemin taşlamaklygy emr etdi. Akyp düşinlik edip pes yza aýlanyp gelmekligi emr etdi. Bul näçe taklikleri Halid ibn Welid ikilenji gün urdular Subhanallahyň bawazy bilen. Wagty ki meýdany karizat şuru boldy. Namaz okyndan soň bajy näçelerini rawaýatdan biri Abdullah ibn Rawaha 10 günden bäri hiç zat iýmäpdi. Allahu Ekber bawazy bilen. Hurmasy bardy. Talkany bardy. Arpasy bardy. Bajy zatlary iýdiler dänigim. Dua etdiler Allah Tagaladan ýa fath berginiň Hudaýa, ýa şehadet nesip etginiň Perwerdigara. Dua etdiler, namaz okydylar, tapanja zatlar iýdiler, gylyçlaryny ötgürlediler dänigim. Meýdany Karizada kafyrlardan owwal, ol iki nekle, iki lek neferden owwal bular jaýlaryna baryp hazyr boldy, Subhanallah diň bawazy bilen. Kafyrlar eýran galdy. Bularyň tedary köp kem nefer bolsa hem bizlerden owwal meýdany karizara gelýär. Häli-de çaý tupanymyz ýok. Häli-de meýdana baramyz ýok. Bular bizlerden pis gadamlyk edip otyr. Ýüreklerine Allah Taala ruh taşlaýar, gorky taşlaýar. Allahu Ekber diň bawazy bilen. Bularyň hiç ýüreklerinde gorky ýok. Bul musulmanlaryň hiç bizlerden howp heras eden ýok. Amma awwalenji gün mutawajjih bolup, Allah subhanahu wa taala fathu nusraty bilen Hazreti Zeyd ibn Harisa ta ol wagta çenli şehit bolmadylar ki, bir neferiň serdary Şerabil ibn Amr Gassanyny katledip, cehenneme resil ondan soň şehit boldular. Subhanallah. Bular serserekaý her ýere hemle eden ýokdy, fakat leşgeriň kalbyna hemle etýärdi. A, wagty ki bir lek neferiň serdary padyşasyny katl edenden soň jamy şehadatyny noş etdiler. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Bir ahyra Halid ibn Welid radiyallahu ta'ala anhu bu sahnikleri gurşandan soň Meýdany karizara hazyr bolup, amada baş bolup durandan soň, kafyryň buzdil we gorkak leşgerleri, şeýtany leşgerler, bular hem jemlenişip geldiler, gördüler ki, her haýsy öz allaryndakyny görýär ki, düýneginki nefer däl, düýnenki kumandan däl, düýnenki serbaz däl, düýneginki mujahid däl, Bular bir-birine garaşyp aýtdy ki, täze neferler gelipdir. Täze nefes neferler gelipdir. Bu gün bizler şikest we nakamlyga muwajih bolarys diýip, şo pilläsinde uruş şuru bolman öz birek-bireklerine aýdyp ýördi. Allahu Ekber diýip babalar. Allah subhanahu wa taala we kazafa fi kulubihim ar-ru'ba. Allah düşmanyň ýüreklerine gorky taşlaýar musulmanda gaýrat we şahamat bolsa subhanallah diýip babalar. Bil-ahyra, kafyrlar öňki neferler däl diýip haýran galyp, tanyman, gorkaklap hüjüm etdiler. Halid ibn Welid razyýallahu anhu merdanewar mukabyl etdi. Bular hem öz nikaplaryny, öz ýüzlerinde nikap bardy we kärlerini tebdil edensi, düýneginki nefere meňzän ýokdy. Şurakam bir, bularynyň özi Mukabele etdi ki, hiç küfrüň leşgeri mukabylyna tap berip bilmedi. Bil-ahyra her ýerden bularynyň özi mantykany goýbaryp gaçmana başlady. Haýsy ýerden iki musulmanlar tahrik urupdylar ki, bularynyň özi yza akyp düşinlik edip, kapyrlar içerläp ötürenden soň, keminde goýan neferleri haýsy bolup, hanjaha neferleri o ýerde katl etdiler. Bil-ahyra ikilenji gün Hiç ki peşine galman, fethu, nusret we kamýaplyk musulmanlaryň hakynda tamam boldy. Subhanallah diýip awaz edilip. Belent awazyň subhanallah. Kafirler hanjaha ýerde haýsy bolandan soň, hanjaha ýerde kemine düşenden soň, hanjaha ýerde bularyň özi deste-jemi katyl bolandan soň çydap bilmediler, yza gaçdylar. Sahaba-i kiramlarga Hazreti Halid ibn Welid aýtdy ki, takyp etmäň diýdi. Gaçdy, Fathu-Nusreti Allah Tagala bizlerge berdi, indi yzyndan kowalasak bizler ýadaw, sizler ýadaw we bularyň barha gitdigi saýy öz mantykasy şol jähetden öz izzet we abraýymyzy hifz edenlänigem bizler meýdandan ala tarap süýşmäli diýdi Subhanallah diýiň bawajy bilen. Bil-ahyra. Meýdandaky galan meýdandaky galan maly ganymatlary, aslahalar, haýsy mowatlar, tejhizatlary ki galypdy, bulary musulmanlar kabz etdiler. Halid ibn Welid razyýallahu ta'ala hemmesini jemletdi we meýdany Karizarda Hanjaha üç günläp bularyň özi şo ýerde durdular, amma küfrüň leşgeri ses gaýdyp bularyň üstüne tejawuz edip bilmedi. Allahu Ekber diýiň bawajy bilen. Musulmanlardan 11 nefer şehit boldular. Başumuly emirleri bilen 11, 12 nefer. 12 nefer şehit boldy. Garan 2 neferiň mukabylynda iki günläp uruşýarlar. Amma Allah fathu nusrat beren iki nefer bolup 12 neferini şehit etdi musulmanlar. Allahu Ekber diýiň bawajy bilen. Bul Allah Taala fathu nusratu kamýaplygy. Lekin kafirlerden katyl bolanlaryň sany ýokdur rowaýatlarda gelen ki kesir tedatda katyl boldy. Köp tedatda katyl boldy. Müňlerçe neferler katyl boldy Allahu Ekber diýiň bawajy bilen. Bil ahyra kafirler Eýlan etdi ki, bularyň mukabylynda durup boljak däl ekeni. Gaýdyň, akyp-biçinlik ediň, her kim öz kalasyna barsyn, her kim öz kalasyna kalabent bolsun we aýandada gaýtabaşdan bir tesmim alarys diýdiler dänigim, bular köweň sömegenip yza gaýtdylar-u, şikest-u haş iýdiler, nakam boldular, Yslamyň leşgeri we Yslamyň sypahlary kamýap bolup, fethu nusraty kesp edip, bularynyň özi hereket etdiler Medine-i Munawwara tarap, Subhanallah diýiň bawazy bilen. Medine-i Munawwarada biziň paýgymbarymyz bulara närakam istikbal etýär we şuhadalaryň ýetimlerine we biwe aýallaryna Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem närakam dirasalyk berýär, närakam olardan himaýat etýär. Bakayr inşaallah ular aýatda mejlisde huzurlaryňyzda beýan eder. Allah Taala hemmelerimize Sahaba-i kiramlaryň bul karnamalaryndan, bul gaýrat we şehamatlaryndan sabak almaklyga towfyk we hidaýat nesip etsin. Allah Taala biziň kalbymyzda hem joş-y iman, nur-y iman, ihlas-y iman, muhabbat-y imany kalplarymyza taşlap, her bireklerimizi şiri Islam, şiri Kuran, şiri Allah we şiri Resuly Allah aýlandyrsyn. Subhan Amin. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.